Oğlum bolly. Kutlayan dostcan, kutlayan. Dur kankası. Ha? Yönü. Näme ýöne? Yönü. Uzaltmasana ayna wat, aýtsana. Yönü oğlumuzun. Kalkacak ki. Benim Muratcan can ettin hem oldu. İt açanmy? O ne hem oldu? Ine şonu çağırdım bay. Kiçikek ne edip bir saçak düşürüp ittirşen bilen bana yok soraýdy maňa. Bolle. Çağır ýa. Oğlanlar qowmy adaylaryny janyny sak. Ara. Atmycan qowmy. Qowmy adaylar janyny sakmy. Oğlanlar janyny sakmy. Söyle bir. Ha. Ya işte adaçyk bolsun. Kaçır ýa. Ýa gitjek. Hem oldu otur da o. Oturar ýa etdim Bu bol şunay. Edidim hemen canaydı. Edidim. Kankası. Cana. Oğlumuz oldu. Oğlumuz öldü. Oğlanlar buğuşuk oğlumuz öldü. Oğlum bolly. Oğlum öldü. Kutlayan dostcan, kutlayan. Dur kankası. Ha? Yönü. Näme ýöne? Yönü. Uzaltmasana ayna wat, aýtsana. Yönü oğlumuzun. İnamında ağır çevimler var. Näme wa? Ağır çevimleri var. Bir kaçan yani. Ah, teýmen bar. Bar ýa nädir? Başga Gülme goňşyňa geler başyňa diýär. Mehriban dostlar, şu videony düşürmegiň esasyna, ýagny gijelew bar oglanlar bar, ýa bolmasa tegmilli oglanlar bar. Şolaň üstünden gülmezlik üçin şular ýaly videolar düşürýär. Mehriban dostlar, biriniň kim ýerini gözleme. Kimsitmeýän insany, degmeýän göwnüni. Birden gözünden ýaş aksa nädersiň? Sen aglap gördüňmi ynjap insanyň? Birden şo ýaş senin aksa nädersiň diýär. Mehriban dostlar, şu ýalwatlary hiç wagt birek gaýtylama. Sag bolun.